Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi Türkmen wekiliýetiniň Eýrana eden saparyna energiýa, transport, transit we beýleki ugurlar maslahat edildi. Türkmenistanyň wekiliýeti ýurdun daşary işleri ministri Reşit Meredowyň ýol başçylygyna 12-13 maýda Eýran Islam Respublikasyna iş saparyny amala aşyrdy. Saparyň tamamlanmagy bilen Eýranyň resmi medbugy serişdelerine Meredowyň Eýranyň prezidenti Hasan Rohani, daşary işleri ministri Javad Zarif we beýleki ýokary derejeli Eýranyň resmiler bilen duşuşany habar berildi. Meredow bilen 12-nji maýda duşan Rohanyň sözleri Mehr habar agentligine sitirlenip, onuň Eýran Islam Respublikasy ähli goňşular şol sany Türkmenistan bilen dostluk, dogonluk gatnaşyklaryny hassa ösdürmekde tutan ýerlidir. Iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň ösdürilmegine hiç ýyly päsgelçilik ýok we şol gatnaşyklaryň ähli ugurlarda puwtalandyrylmagy zerurdur diýen habar berildi. Şeýle-de Eýranyň prezidenti iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň anyk ugurlaryny agzap, gara ýol gurulşyny hem öz üçin alýan taslammalary durmuşa geçirmekde Eýranly kompaniýalaryň Türkmenistany tehnik inženerlik hyzmatlaryny hödürlemäge taýýardygyny aýtdy. Rohani ulum bilim puwdagyny hem-de häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmakda iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň möhümdigini, şeýle-de iki ýurdun arasyna syýahat mümkinçiliklerini giňeldip syýahatçylygy ösdürmegiň ýurtlaryň arasyndaky özara gatnaşyklary goşokdygyny belläpdir. Eýranyň medbuatyny Reşit Meredowyň sözlerini de salgylanyp, onuň Rohani bilen geçiren duşugyny iki ýurdun arasyna ähli ugurlarda şol sany energiýa we saşyr ulgamlarda hyzmatdaşlyk etmäge giň mümkinçilik bar diýen habar berildi. Şeýle-de medbuatda peýda bolan habarlarda Türkmen wekiliýetiniň Eýranyň daşary işleri ministri Javad Zarif bilen duşuny habar berildi. Zarif bilen Meredowyň şenbe güni 12-nji maýda geçiren duşugyny bir näçe ugurlar boýunça şol sany gaz taslamalary, swap mümkinçilikleri, senagat, oba hojuluk, syýahatçylyk, bilim, medeniýet, hazır deňdiniň kanuny statusyny taýýarlamak, iki ýurdun kompaniýalarynyň maýa goýu mümkinçilikleri, serhet geçelgilerine gatnawy ýeňletmek, gümrük paşlary we gara ýol hem-de demir ýol puwdagyna hyzmatdaşlyk ýaly ugurlar ara alınıp maslahatlaşylypdyr. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki medbugy serişdelerini agzalýan saparyň mazmuny barada giňişleýin maglumat berilmeýär. Eýranyň transport ministrliginiň resmi web saýtyna 14-nji maýda çap edilen habarda Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Meredow bilen Eýranyň transport ministri Abbas Akhundiň arasynda geçirilen gepleşikleri salgylanyp, onuň dowamyna gara ýollary, demir ýollary we aviasiýa puwdagyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň maslahatlaşylanyny. Şeýle-de Eýranyň ministriň Tehran Aşgabat, Maşat Aşgabat ugurlary boýunça uçur gatnawlaryny ýola goýmagy teklip edenligi bellenip geçilýär. Türkmenistanyň wekiliýetiniň Eýrana edýän saparynyň ikinji gününde Meredow Eýranyň parlamentiniň spikeri Ali Larijani bilen duşuşdy. Mehr habar gullugynyň täziriklerini Larijanyň iki ýurdun parlamentleriniň arasynda gatnaşyklary mundan beýlek ösdürmäge taraplaryň isleg bildirýändigini aýdanlygy habar berilýär. Eýranyň Tasnim habar gullugyny Meredowyň Eýranyň prezidentiniň diwanynyň başlygy Mahmud Vaezi bilen duşuşanlygy ýygnagyň barşyna iki ýurdun arasyna bank ulgamyny hyzmatdaşlygy ösdürmegiň maslahat edilenligi habar berilýär. Galyp ertede ýekşenbe güni Meredow Eýranyň Newit ministri Bijan Namdar Zanganah bilen duşuşdy diýip Eýranyň medbuaty habar berýär. İRNA habar agentliginiň maglumatlaryna Eýranyň transport ministri Abbas Akhunda salgylanyp, 12-13 maýda Türkmen wekiliýetiniň Eýrana eden saparynyň barşyna Türkmenistanyň Eýran bilen gaz swap sewdasy boýunça ulalaşanyny habar berildi. Ýöne swap şertnamasy esasyna Eýranyň üstünden haýsy ýurtlary Türkmen gazynyň aktyrylmagy boýunça ulalaşylanyny agzalmaýar. Şol sanyna Eýran bilen Türkmenistanyň arasyna bank puwdagyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça gazanyldy diýilýän ulalaşyklaryň jikmejik mazmuny barada giňişleýin maglumat berilmeýär. Eýranyň prezidenti Hasan Rohani 27-28 martda Türkmenistana resmi sapary amala aşyrypdy. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlan. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän.
Migrantlar İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň öňünde protest geçirdi. Şuň ýagny 14-nji maýda Günortanyň öň ýanynda Ağlabasy Türkmenistanyň we Özbegistanyň migrantlar bilen hukuk geňeşdarlygy firmalarynyň işgärleriniň gatnaşmagyna İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň öňünde protest geçirildi. Protestde gatnaşanlar soňky wagtlarda İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň ýaşaýyş ruhsatyny almak ýa-da oň möhledini uzaltmak isleýänlere oňoýsuz jogap berip migrasiya işgärleriniň hem diýsen gödük çemeleşýändigini öňe sürüp yerli medeniýetyň öňünde öz näýeliliğini bildirdiler. Arkadaşlar bugün toplanma nedenimiz son zamanlarda İstanbul Göç İdaresi'nin yaptığı yanlış davranışlar. Nizami olarak Türkiye'ye gelen yabancılar kanuna göre başvuru yaptığında gerekli evraklar tamamlandığında ikamet verilir. Türk Permit adlı hukuk geňeşdarlygy firmasynyň ýol başçysy Murat Erşahin protestde gatnaşyp duran ýerinden Azatlyk radiosyna beren interwýusunda Göç idaresi hukuksuzluk yapıyor. Yani toplu bir kıyım var gibi düşünebilirsiniz. Yani her gelene ret böyle. Türkmenler, Özbekler bu işten en çok zarar görenler onlar oldu. İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň kabul edýän kanuny tutarakly negativ kararlaryndan iň köp Türkmenistanly migrantlaryň we ondan soňam ikinji derejede Özbegistanly migrantlaryň uly ziýan çekýändigini aýan edip, bu ýagdaýa näýelelik bildirmek we bu urdaky arız şikayetlara ýokary wezipeli ýol başçylaryň hem ünsüni çekmek maksady bilen Ağlabasy Türkmenistanyň bolan migrant müşterileri bilen bilelikde protestde gatnaşyp duranyny görünýärdi. Hopsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren protestde gatnaşan Türkmenistanly migrantlardan bir Zenanam özüniň ýaşaýyş ruhsatynyň möhledini uzaltmak barada beren arzasyny İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň kabul etmäni sebäpli özüniň we 4-nji klassda okaýan oğlunyň kyn ýagdaýa düşendigini aýtdy. İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň öňündäki protestde gatnaşan anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna interwýu beren iki çağaly Türkmenistanly jüwit bolsa, äkli dokumentleriniň düzügdigine garamazdan İstanbul'un Migrasiya Gullugynyň zähmet ruhsatyny reddedip, maşgala agdalarynyň ýaşaýyş ruhsatlaryna ýatyrandygyny görünýärdi. İstanbul'un Migrasiya Edarasyndan jaň etdiler. Soň ol ýere bardyk gelin, men zähmet ruhsatymyň goýbolsun edilendigini we äkli maşgala agdalarynyň men üstümden alan ýaşaýyş ruhsatynyň şol sebäpden ýatyrylandygyny aýtdylar. Migrasiya Gullugynyň resmileri biziň bir aýyň içinde öz ýurdumyza dolanmalygymyza üns çekdiler. Onsoň men işleýän ýerimiň aklawçysy İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň kararynyň goýbolsun edilmegi üçin biziň adymyzdan kaziýete arza berdi we häzir suw diýişi dowam edýär. Biziň ýaly kösenýän gaty köp Türkmenistanly migrant maşgala var İstanbul'da. Gaýrat edip bizi kömek etsin ýokardaky ýol başçylar. Türkmenistana dolanmak istemýär. Sebäbi o taýda güzeran aýlar ýaly ýagdaý ýok. Anha şu gün bu ýere protestde golluk bermäge geldik maşgala bolup diýip iki çağaly Türkmenistanly migrant jüwit Azatlyk radiosyna maglumat berýär. Ýatlap geçsek Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkiýedäki türkmen migrantlary diňe bir ýaşaýyş ýa-da zähmet ruhsatyny almak, şol ruhsatyň önünde onuň möhledini uzaltmak isleýänlere däl, beýleki tarapdan Birleşen Milletler Guramasynyň goragy astynda bolan Türkmenistanly raýatlara da İstanbul'un Migrasiya Edarasynyň ret jogabyny berýändigini aýdýarlar. Burada Azatlyk radiosyna maglumat beren we özüni Kerim diýip tanadan bir Türkmenistanly migrantyň aýtmagyna görä, şeýle ýagdaý diňe İstanbul'da däl, eýsem Türkiýanyň beýleki ýerlerinde de bar. Meselem, Gaziantep vilayatynyň Migrasiya Gullugy ony ýanwar aýyna Birleşen Milletler Guramasynyň goragynyň çykaryp, ýaşaýyş ruhsatyny ýatyryp, deportasiýa etmek üçin göz astyna alypdyr. Kerim Birleşen Milletler Guramasynyň hyzmatdaşlyk edýän aklawçylarynyň deportasiýa kararyny kaziýet arkaly goýbolsun etdirendigine we 18-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Ankaradaky Bosgunlar Komitetine çağırlandygyna garamazdan Gaziantep Migrasiya Edarasynyň ony hinizem göýbermän göz astyna saklaýandygyny Azatlyk radiosyna aýdan maglumatyny öňe sürýär. Sözi jemlesek, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda Azatlyk radiosynyň ähli synançygyna garamazdan Türkiýanyň Migrasiya Gullugynyň resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa almak häzirlikçe başartmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
Mali kıyınçılıklar dirarly Türkmenistanda adamlar öz altın şahiteplerini satıp başladılar deyip Azatlyň Türkmenistandaky habarçylar aýdýarlar. Bazar söwdegärlerinde Sowet döwründe öndürilen köp altın şaýsepler peýda boldy. Adamlar öz altın ýüzüklerini gulak halkalaryny satyp başladylar. Pul ýetmezçiliginden ýaňa. Dip Azatlyň Libapdaky habarçysy gurrun berdi. Onuň söýlerine görä şuňlar 1980-nji ýyllarda we ondan öňkü döwürde öndürilen altyn bedegler gerli bazarlarda köp duş gelýär. Birinji nowbatda bu şaýsepleriň rengi olar sarym näl, agam näl, biraz gyzgylt bolýar. Granat daşly ýüzükler, tarakan atly syrgalar, syrgalaryň ilikleri berk ýapylýar, soň olar açmak hem kyn bolýar. Elbetde her bir adam ýany bilen ulaldyyan aýnany götürüp ýörmeýär, emma şeýle şaýseplerine basylan möhürüň öňünde ýyldız şekilli möhür aýnasyz hem görüp bolýar. Emma ýyldyzyň içindäki belgileri görmek üçin ulaldyyan aýna gerek bolýar. Dip altın şaýsepler boýunça Türkmen awatly bilermen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda gymmatbaha zatlaryň görew wagtynda goýulmagynyň esasynda şahsiýetlere karz berýän lambartlar ýok. Ilatdan altın şaýsepleri bazarlardaky söwdegärler satyn alýarlar. Yerli ýaşaýjylaryň söýlerine görä ilkinji nowatda 585-nji we 583-nji hil belgili orsiýetli altın önümlerine üslek köp bolýar. Munyň bilen bir wagtda Liwap ýylaýatynyň ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä soňky wagtda ilatdan satyn alynýan altın şaýsepleriniň narhy hem ýokarlanyp 1 gramynyň bahasy 200 manada ýetipdir. Adynyň efirde tutulmagyny islemedik Türkmen awadyň ýaşaýjysy geçen tomusda altın şaýsepleriň 1 gramynyň bahasynyň 150 manada barabar bolanlygyny aýtdy. Her bir adam bazarda söwdegäriň ýanyna baryp satmakçy bolýan tyllasyny görkezip bilýär. Tomusy orsiýet tyllasynyň 1 gramy 150 manada durýardy. Meniň hut özüm söwdegärlere satdym. Emma şonda Sowet döwrüniň şaýsepleri ýokdy. Dip adynyň efirde tutulmagyny islemedik Türkmenistanly Janan Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Mundan öň Türkmenistanda ýyladyň mali kynçylyklar ýararly öý goşlaryny we mallaryny satmagy mejbur bolýanlygy şeýle tejribeleriň şu ýylyň başyndan hatam giň ýaýranlygy habar berilipdi. Türkmenistanda ýyladyň gündäki durmuşynda duş gelýän dürli ykdysady kynçylyklar, ýagny haritlaryň gitdigiçe gymmatlamagy, ýetaty ady önümleriniň gytçylygy we ýersellik ýararly ýurdun raýatlary gazanjyň gözleginde häzirki wagtda ýurdun daşyna has köp gidýärler. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda ykdysady krizisiň ýüze çykanlygyny resmi taýdan boyun almaýarlar. Şeýle Türkmenistan öz halkynyň hakyky sosial ykdysady ýagdaýyny görkezýän statistik sanlaryny çap etmän gelýär. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki sahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Ýaşy 70-e ýetmedik pensionerler pensiýa töleglerini bankomatlardan almaly edildi. Mundan ozal Türkmenistanyň 65 ýaşa ýetmedik hormatly diýinçalykdaky raýatlaryň öz pensiýa haklaryny bank şahamçylaryndan nagd görnüşinde däldi, plastik kartlaryň üstü bilen bankomatlardan almalydyklary hakyny ýürüýte bildiriş oglan edilipdi. Şu hepdäniň başyndan ýagny şu günden başlap bank şahamçylaryndan nagd görnüşinde pensiýa haklaryny alyp bilýän raýatlaryň ýaş çäklendirmesi 70 ýaşa çykaryldy. Bu diýmeklik 70 ýaşyny doldurmadyk hormatly diýinçalykdaky raýatlar 14-nji maýdan başlap öz pensiýa haklaryny diňe plastik bank kartlary arkaly bankomatlardan alyp bilerler. Azatlyk radiosyny agdalýan ýagdaýlar boýunça giňişleýin habar beren Aşgabatly Synça Murat Bugaýew bu maglumatlary tasdiklap plastik karty almagyň bökdönçlükleri barada hususan hormatly diýinçalykdaky raýatlar üçin bu täze talabyň aýratyn kynçylyk döredýänligi barada gurrun berdi. Türkmenistanyň mundan 2 aý çemesi ozal 65 ýaşa ýetmedik pensionerleriň özleriniň pensiýasyny öňküleri ýaly banklaryň şahamçylaryndan ýagny filiallaryndan alman eýsem plastik kartlaryň üstü bilen bankomatlardan alınmalydygy hakyna ýürüýte duýduruş bildiriş oglan edildi banklarda diýip Bugaýew aýtdy.
Ol söhbetdeşligiň dowamyny plastik bank kartyny almagyň hysırdylary barada gurrun berip, ilki bankyň ýazga duran ýeriňdäki şahamçatyna baryp şertnama baglaşmalydygyny, soňu bilen bankyň baş edarasyna uzuý nowbatlara ýazylmalydygyny, gurrun edilýän nowbatlaryň sanynyň köplenç azynyň 200 adama baryp ýetýändigini gurrun berdi. Soňra plastik bank kartyny almak üçin 21 manat 80 tenge tölenýändigini gurrun beren ýerli synçy, bu kynçylyklaryň ýaşly nesil üçin hem de döwletden kömek pullaryny alýan maýyplar üçin ýa-da ýaş çağaly gelinler üçin kynçylyk döredýändigini aýtdy. Söhbetdeşlikde paýtagat synçy tölegden soň bankyň ýerli şahamçatyna baryp hasaba durmalydygyny, ýa-ni etrawyň sosial üçinçilik edarasyna da baryp hasaba durmalydygyny sözüniň üstüne goşup gurrun berdi. Bu täze düzgünüň girdilmeginiň sebäpleri barada bank resmiýetleri tarapyndan häzirlikçe anyk maglumat ýa-da düşündürüş berilmeýär. Ýöne Bugaýew adynyň efirde agzalmazlygyny soran käbir ýaşaýjylary we bank resmiýetlerine salgylanyp, bu çäre banklardan pensiýa alýanlaryň sanyny azaltmak arkaly banklardaky işgärleriň sanyny kemeltmek üçin edilýän tagallanyň bir bölegi diýär. Belläp geçdik Türkmenistanyň pensionerleriň maýyplaryň ýagny mümkinçiligi çäkli adamlaryň kömek pullarynyň we pensiýa haklarynyň plastik bank kartlaryna geçiriljekdigi we olaryň öz pullaryny bankomatlardan nagdlaşdyryp biljekdigi baradaky maglumatlar ilkinjigedek 2016-njy ýylyň ahyryna peýda bolupdy. Ýöne şonu pensionerleriň we maýyplaryň köpsi bank hasaplaryny açdyrmakdan ýüze urdular we olar bu hyzmatdan peýdalanmaga mejbur edilmäni diýip Aşgabatlylaryň käbirleri aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan pensionerleriň we maýyplaryň ençemesi bankomatlarda köplenç nagd puluň tapdyrmaýanlygyna üntü çekip täze talabyň özleriniň durmuşyny hasda kynlaşdyrjakdygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň aýlyk haklaryny, pensiýa we kömek pullaryny, talip haklaryny plastik kartlar arkaly tölemek düzgününiň girdilenine inni 3 ýyldan gowrak wagt boldy. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Indi bir hepde gowrak wagt bäri Aşgabatyň bazarlarynyň et dukanlarynda üwelen etler satywda tapdyrmaýar. Aşgabatyň et dukanlaryna aýlanyp üwelen et görlen Aşgabatyň Paragat ýedik çetrapçatynyň ýaşaýjysy Ogul Nur Daýdanyň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermäne görä üwelen etler eýen bir hepde bäri satywda ýok. Üwelen etdirläp Aşgabatyň teke bazarlarynyň et dukanlaryna da aýlandym. Gülistan Sowda merkeziniň et dukanlaryna da aýlandym. Emma et dukanlarynyň satyjylary üwelen et gerek bolsa, ony her kilogramyny 2 manatdan üwäp berýändiklerini aýtdylar. Munyň üçin çekimli satylýan etlerden et satyn almaly. Çekimli satylýan etleriň bolsa, her 3-4 kilogramynyň üstüne 1 kilogram öýkün bilen malyň içjaglaryny goşup çekip berýärler. Etiň jylkasy aýrylandan soňra onuň süňkleri bilen etiň üstüne goýulan öýküni hem içjaglar öýüňe öz başda galyp gaýtmaly bolýardyň. Çekdir balan etiňden olsa näçe kilogram taýýar üwelen et çykda, onu üwäp berendikleri üçin her kilogramyna 2 manatdan satyjylaryň hakyny bermeli bolýardyň. Eti üwäp berýärler bir gowzat. Ýöne etiň üstüne mejbur goýulan öýkün hem haram ýandadym bolan malyň içjaglaryny hem alasym gelmeli üçin etem almadym, onu üwetmedim hem diýip Ogul Nur Daýda aýdýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä Aşgabatyň Gülistan Sowda merkeziniň et dukanlarynda azawlak bolsa da sigareti tapdyrýar. Emma Aşgabatyň teke bazar atlandyrýan bazarynyň et dukanlarynda indi birnäçe gün bäri sigareti tapdyrmaýar. Bar bolan mal etleri hem göziňe ýakymly däl. Iýimden doýmady horlanan mallaryň etleri satyga çykarylýar. Goýun etler hem odalkylar ýaly bol elindäl. Saýlap seçip göwnüslen ýeriňden çekdirip alaryň ýaly göze ýakymly etlerinde et dukanlarynda azaldy. Mal iýimleriniň gytalmagy bilen mallary gerek-gerekmese et üçin öldürip mallaryň azalmagyna gelindi. Häzirki wagtda bolsa obalarda mal iýimleriniň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 60 tengeden 2 manatdan bäri tapdyrmaýar. Mal etleriniň bahasyny galdyrmaga ruhsat berilmese, häzirki emeli saklanýan baha bilen mal öldürip ete tapşyrmagyň özü mal saklayan hojalyklary diňe goýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Şol bir wagtda da Aşgabatyň ady karetler dukanlarynda 1 kilogram 8 manatdan satylan towuk butlary hem satywda tapdyrmaýar. Bulaşny etler diýilen etler hem satywda ýok. Dukanlaryň satyjylary towuk butlarynyň satywda ýokdugyny alyjylara düşündirip bilmeýärler. Bilmedik bazalaryň ammarlarynda towuk budy ýok diýip alyjylara jogap gaýtarýandyklaryny ýaşaýjylar aýdýarlar. Satyjylaryň aýtmaklaryna görä bolsa döwlet emeldarlarynyň görkezmesi bilen odal 1 kilogramy 17-18 manatdan satylýan üwelen etiň bahasyny aşakladyp, üwelen etler 14 manatdan ýokary satmaly däldigine görkezme berilipdir. Odalam 17-18 manatdan ýokary bahadan satmaly däl diýip görkezme berilende üwelen etiň içine malyň kellesiniň, aýaklarynyň etini garnyçegedir, etleriň mäzli ýaglaryny goşup
üwep satywa çykarýardyk. Indi üwelenetin bir kilogamyny 14 manatdan ýokary satmaly däl diýip görkezme berileli bäri uzalky üwelşýaly hem et üwep satywa çykarma goýdyk. Sebäbi arasy et ederek malyň beýleki iç goşlaryny, kelledir aýaklarynyň etlerini goşup üwäninde üwelenetin hel juda ýaramadlaşýar. Üwelen eti 14 manat baha gabat getirjek bolsaň, onda etin mukdarynyň ähletini garnyça wedir içýärden üwäýmeden hakyky üwelen et satyjak 30 manatdan bäri düşmeýär diýip öz adynyň efirde tutulmadygyny soran bir satyjy Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanda dören ykdysady krizisiň netijesinde daşary döwletlerden getirilen ady önümleriniň käbir görnüşleri bilen birlikde towuk budynyň hem bloşnet diýilen etleriň hem ýurda getirilmeniň behedilen bolmagynyň ähtimallygyny ýaşaýjylar aradan aýyrmaýarlar. Häzirlikçe ilat köpçüligi Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen 1 kilogram 13 manatdan bolan towuk etlerini taçan alyp oňa etmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Emma Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen towuk etleriniň ýakymda ýetiniň bardygyny, onuň tagamynyň hem agda ýakymda däldigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Ýatladyk geçdik. Indi 4 ýyla golay wagt bäri Aşgabatyň et dükanlarynda mal etleriniň bahasynyň 1 kilogramyny 18 manatdan satylmagyna görkezme berilip gelinýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlar. Kepler Azatlyk radiosy habarlar gündeligini dewam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiş. Polisiýanyň neşe garşy geçiren reýtler sebäpli ýangy hepdäniň aýagyna protestlere başlan gürjüler öz talaplary ýerine ýetirilmän halatyna 19-njy maýda köşelere çykyp ýene demonstrasiýa geçirjekdiklerini aýtýarlar. Tbiliside üýüşmeleňleri gurnanlaryň biri bolan Bekar Çekarşvili 14-nji maýda Eşeri işler ministerligi özüniň neşe garşy işlerine çemeleşmegi üýtgetmese protestleriň gaýtadan dewam ettiriljekdigini belledi. Neşe garşy reýtler nädogry we zabunlyk bilen alınıp barylýar diýip tanqid edilýär. Tbilisi'nin şäher häkimi Kaha Kalatjanyň jurnalistlere aýtmagyna görä, Eşeri işler ministerliginiň işgärleri bilen protest liderleri öňümizdäki bir näçe günlükde duşup, neşe garşy siýasata giýerilmegi mümkin üýtgetmeler hakda pikir alşarlar. Meniň 10-njy maýda çykaran beýannamamda neşe siýasaty üýtgedilmeli diýilýär. Bu biziň ýurdumyz we halkymyz üçin bir çylnakay mesele diýip Kalatja aýtdy. Tutuşluğuna alanında devlet adamları cezalandırmalı değil, olary neşeden goramaly. Bizim hemmemizin birlikde neşe sevdiklerine karşı görüşmemiz gerek. Men köp adamların bu görüşe koşuljakdygyna ananýaryn. 10-njy maýda Ekesany Giýje klubuna neşe garşy geçirilen reýtlere gaharlanan ýüllerçe adam köçelere çykyp protest geçirdiler. Tanqidçiler reýtlerde kluba gatnaýanlara garşy güýç ulanlandygyny aýdýarlar. Eşeri işler ministeri öz işgärleriniň basýan we kafekalary adly iki kluba dökülüp, deşe sewdegärler diýip guman edilýän 8 adamy saklandygyny aýtdy. Kluba gatnaýanlaryň käbiri bolsa neşäniň polisiýa tarapyndan ýerleşdirilen bolmagy ähtimal diýerler. 13-njy maýda giýişlik protestler täzeden başlandy. Azyndan 2 tany aşa sagçy toporlar hem muňa garşy demonstrasiýa geçirdiler. Eşeri işler ministeri Georgi Kvrikashvili beýteş üýüşmeleňler gidip oturýar telewiziýadan çykyşyna adamlary asudalyga çagyryp ýurtdaky islendik kapma garşylyk we jemgyýetdäki bölünüşik gurji hökümeti we halky üçin kabul ederliksiz diýdi. Ol her bir tarapyň we her bir adamyň öz pikirlerini erkin aýtmaga hukugy bar. Ýöne konfrontasiýalar bütünlüği kabul ederliksiz we bolup bilmez diýip sözüniň üstüne goşdy. Kanun goraýjy güýçler kanuny we tertip düzgüni saklamak, erkin üýüşmeleň hukukyny öpsün etmek üçin elden gelenini edýärler diýip minister aýtdy. Ol soňra hem güýje hakimiýetleri neşe sewdasyny edýän adamlara garşy berk çäre görer. Neşe seriştesini olanýanlara adam käsirlikli çemeleşer diýdi.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.